Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 23-nji fevraly Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Bu edeki gepleşigimizde biziň Türkmenistan raýatlanmadyň daşary ýurtlardan bozgunluk ýa-da oturum almak mümkinçilikleri barada gurrun etmekçi. Sebäbi şu mesele barada öz bildigimden bir maslahat bermegimi haýyş edip bir tutan raýatlanmady boldy. Şuň köwünin ha bilişiňiz ýaly Türkiýede de tergeden bolup beren 100 miňlerçe raýatlanmady we ondan naşary Ýewropada da şuň köwünin ha Ukrainadaky uruş bilen baglanyşykly bärlerik şu Ýewropa göçüp gaýdan bozuk gaýdan iýleşlenmediň hem sany tajagy ýok. Olaňam köpüsi şuň köwün tergeden ýagdaýda sebäbi olardan käbirleriniň elindäki şol türkmen pasportunyň daşary ýurt pasportunyň möhüreti guturypdyr, käbirlerini kabul etmeýänler ýygyňda gidip beriň diýipdirler. Ine Türkiýede de uzak wagtdan beri ýaşap ýören käbir illeşlenmediň pasportlarynyň möhüreti guturypdyr. Ýa-da pasportlaryny uzaldynan bolsalar indi Türkmenistana gaýdyp barmak isleýän oklar nädipdir uzagrak galmak isleýärler ýa hemişelik galmak isleýärler. Ýöne indi bilişiňiz ýaly pasportyň möhüreti uzaldylan bilen hem olam çäksiz ýagdaýda uzaldylmaz, olam düşnükli zat. Ýöne köp adamlaryň pasportynyň möhüreti geçipdir. Indi şol uloldurmak prosedury hem indi bilişiňiz ýaly mundan 1,5 ýyl tögere godal başlady. Biz şo arz edip şikaýet edip başlamazdan soň 2021-nji ýylyň somsunda başladylar şo pasportlaryň möhüretini uzaltmaklyga da Türkmenistanyň ilçehanalary hem konsulluklary. Ýöne ondan odaly ýam köp adamlaryň pasportynyň möhüreti gutoran eken. Şoň üçin möhüreti gutoran pasportlar hem uzaldyp beren oklar ilçehanalary hem konsulluklary. Olam ullukan problemi bolupdyr. Üstesine de yan kaýdyşymyz ýaly daşary ýurtda galjak bolýan her edip edip galjak bolýan raýatlanmady we sebäbi ýurdyň içine gaýdyp barsaň ol gitse gelmede giden ýaly bolýan gynansak da sebäbi adawlak uçurlaryň sany köpeldilen bilenem ýol uçurlaryň sany köpeldilen bilenem birinjiden ýurdyň içine baraňdan soň ol uçurlara bilet almaklyk hallalla sebäbi bahasy eýam asmana toýnok salýa. Onça pul berip bilet alyp biljek raýatlanmaz gaty az üstesine bilet alaýan da ýurtdan çykaryljagam gumana. Olam şuň köwün ullokan sonra bolupdyr. Şoň üçin üstesine ýurdyň içinde pasportyny täzelemekligem, daşary ýurt pasportyny almaklygam häzir gaty kyn mesele bolupdyr. Onam para berip almaly, para bereniň bilen hem göwnänlerine berýärler, göwnemeýänlerine beren oklar diýe täze pasport. Şoň ýaly umumyň inne adamlaryň şo taýyk şo ýurda barmak islemeýänleriniň sany gaty köp da. Şoň üçin men şu meseleni başardymdan biraderak şu bar bolan önümde bar bolan maglumatlaryň esasynda aýdyňlaşdyrjak, açyklaşdyrjak bolýan. Indi odaly bilen şol indi sora berýänler näde bozgunlyk alyp borka diýip soraýarlar da. Esasanam şu indi Ýewropa ýurtlaryna gelen raýatlanma şu bozgunlyk almak meselesi barada soraýarlar. Bozgunlyk almak meselesi barada Ýewropanyň öz düzgüni we prosedurasy bar. Esasanam şol mesele Dublin reglamenti diýilen bir dokument bilen kadalaşdyrylýar. Dublin reglamenti diýilen bu dokument 1990-njy ýylda Irlandiýanyň paýtagy Dublinne kabul edilen bir alalaşyk we gelinen bir alalaşyk bar. Soňam şo alalaşyk 1997-nji ýylda güýje girdi. Oňa da indi şuň köwün Ýewropa Birleşiginiň ähli ýurtlary diýen ýerge girýär. Şo bilen alalaşyga ine şu taýdak görýän kartaňyzda şol ýanky şol alalaşyga gol çeken ýurtlaryň nemesi kartasy şol görüşüňiz ýaly tutuş Ýewropa Birleşiginiň agdalary onuň naşary Birleşigi agda bolmadyk ine Şwitsariýa we ýaşy renkli hem Norwegiýa we hem Islandiýa we şolaram ýanky Dublin reglamenti diýilen düzgüne eýerýän ýurtlar şo Ýewropa Birleşigi bilen şertnamaň etatynda. Indi bu Dublin reglamenti diýilen zat näme? Oňa men ha şol dokumentyň nomeram şurada ýazylan 604 ýançylyk 2013 şo dokumentyň nomery. Ol 3 gedek täzelendi. Ýanky birinji Dublin reglamenti bir diýilen bir dokument boldy, ýagny 97-nji ýylda kabul edilen. Ondan soň 2003-nji ýylda oň birazajyk düdümi üýtdürildi. 2003-nji ýylda onam reglament Dublin 2 diýip atlandyrdylar. Soň 2013-nji ýylda
Reglament Dublin 3 diýip ýene bir dokument kabul edildi. Ýani şo bir dokument ýöne şoň biradarak mazmuny täzelendi da. Indi şu dokumentde näme hakda gurrun edilýär? Şu biz aýtdyk şu boýunça kadylaşdyrylýar diýdik da, bosgunlary kabul etmek meselesinde. Şu dokumente görä Ýewropa Birleşigine agza hemem ondan naşary şu şertname boýunça şol düzgüne eýerýän ýurtlara baryp düşden, şo baryp düşen ýurdundan sen bosgunluk sorap bilýän. Sen bir ýurda baraňdan soň şo taýgam hasaby aldyraňdan soň özüňi, soň başga ýurda geçden seni kabul eden oklar, sen dokumentini hem kabul eden oklar. Şoň üçin ýa-ha sen aýdaly sen Polşa gelip soň Germaniýadan bosgunlyk aljak bolan şo taýpy tutjak bolsaň onda Polşa gelende özüň hasaby aldyrmalylar, ýüz tutmalylar arza bilen hem de hiç yer ýa-ni registrasiýada durmalylar, göni Germaniýa geçip gidýän. Germaniýa baraňda da nirden gelenini aýtmalylar. Aýtman göni şo tak arza berýän. Ondan olar öz sistema bilen öz bir tegur sistemasy bar. Şol migrasiýa meselesini barlamak boýunça sen hakykatdan hem Ýewropa Birleşigine gelip düşeňden soň özüňi haýsydyr bir ýurtda hasaba aldyrpsyňmy, aldyrmansyňmy olar öz sistema boýunça bilip bilýärler. Şoň üçin şo barjak ýurduňda barýan şaňyz özüňizi hiç bir beýleki ýurtda hasaba aldyrmalar, registrasiýa durmalyar. Olar bir tarapy, ikinji tarapdan indi bosgunlyk almak diýilýän adam aňsatdat däl. Sebäbi o arada da Birleşen Milletler Guramasynyň ýörüçe konwensiýasy bar. Ine şolam bosgunlyk statusy bilen baglanyşykly konwensiýa diýilip atlandyrylýar. Olam 1951-nji ýylyň 28-nji iýulynda kabul edilen dokument. Şoňa da Türkmenistan hem soň garaşsyz bolandan soň gol çekdi şu konwensiýa. Indi bu konwensiýada şol näme aýdylýar? Esasan şo bosgunlar näme, bosgunlyk näme? Indi men şondan esasy bir jümleni aldym bu taýda Google terjimede türkmen diline yarama terjime edýän üçin men wors diline, ingliz dilinden wors diline terjime ederek alyp goýdum. Indi şu taýda şol bosgunlar diýilýän kategoriýaga girýän adamlar ýa-ni aýratynlikler görkezlen. Olar kimler, nähili adamlar? Bosgun bolup bilýär. Olan kategoriýasy näme? Ne birinji bilen race ine inglizçe diýär race. Race diýmek jynty diýmek. Jynty boýunça diskriminasiýa edilen adam, öz ýurdundan gaçyp gaýdan adam, ya dini garaýşy boýunça ýydarlanan ya kemsedilen ýanylan adam, ya da milli aýratyny boýunça ýydarlanan ya kemsedilen adam, ya da haýsydyr bir sosial topara degişillik üçin ýydarlanan ya da kemsedilen adam, ya da tyýaty garaýşy üçin ýydarlanan ya da kemsedilen adam. Ine şu kategoriýalara degişli bolsaňyz ya da şonu öýdüňiz şu kategoriýa degişli ýokmunda görkezip bilseňiz, şoň esasında da öz arzaňyzda ýa-da taryhyňyzda da şonu esaslandyryp bilseňiz, onda şu baran ýurduňyzyň migrasiýa gullugy siziň arzaňyzda sereder belki kanagatlandyrar. Indi biz ýankyjyn taýratyny boýunça diýdik da şol aýdalyny Türkmenistana siz kemsidilipdir diýmek üçin o jins diýmekle ilgilenim ol başda jins paralyk diýen düşünje bar. Ol adamyň ýanky aýallyk erkekligine degişli däl. Gara ýagyz jinsy, ak ýagyz jinsy, mongoloidmi ýa her hili şolary şoňa görä adamyň mertebesi kemsidilen bolsa şoňa jins paralyk diýilýär ýa-da jins boýunça kemsitmek diýilýär da. Onuň dini garaýşy boýunça da ýöne şu taýda bir zada üns beriň. Eger siz kanun tarapyndan gadagan edilen haýsydyr bir dini topara agda bolup şoň esasynda da meni ýydarladylar diýip soň özüň bosgun edip görkezjek bolsaň, onu ol kabul edilmeýär. Sen uýan diniň halkara guramalar tarapyndan ikrar edilen, ýani ekstremistik däl din diýip kabul edilen bolmaly. Aýdaly siz haýsydyr bir ekstremistik bir dini gurama degişli bolan Türkmenistanyň içinde de şonu ýöreden bolsaňyz, şoň üçin hem ýydarlanan bolsaňyz, soň gaçyp çykyp gaýdan bolsaňyz, o daşary ýurda geleniňiz bilen sizi bar olaram ekstremist diýip hasaplar. Şoň üçin şo tarapyňyzda da siz ýa bolmaly, ýani aýdaly siz dünýä tarapyndan halkara derejesinde ikrar edilen dinlere uýanyňyz üçin siz ýydarlanan bolsaňlar, onda siz esaslandyryp bilýäňiz, men dini garaýşym üçin meni kemsitdiler ýa-da meni ýydarladylar diýip. ýa-da milli aýratynyňyz üçin aýdaly siz milli adlyklardan bir wekil, milli adlyklara degişli wekilliň biri Türkmenistanyň indi her hil milli adlyklar we özbekler we gazaklar we tatarlar we siziň şo milliyetiňiz üçin sizi kemsitdilermi?
Olam Türkmenistan'ın hökümeti kemsetdimi ýa-da yerli ilat siz gurşa ýani Türkmenden öller sizi kemsetdimi o tarapam bolup bilýär. Hökman Türkmenistan'ın hökümeti tarapyndan kemsetilmekde ýa ýaşaýan ýurduňyň ýa-ni hökümeti resmiýetleri tarapyndan kemsetilmekde hälle hatda yerli ilat tarapyndan sizi kemsetip bilýärler-de. Şolar ýaly ýagdaýda da şol jemgyýete sagyrylmadyk adamlar çykyp gaýdýarlar-da bozgunduk haýyş edýärler başga ýurtlardan. Ýa-da haýsydyr bir sosial toporuň agdaty bolanyňyz üçin size izarlapdyrlar, kemsetilipdirler diýär-de. Sosial toporuň agdaty diýmeklik näme? Her türlü gymmatlyklar bolup bilýär. Mediýany gymmatlyklara siz eger ýa-ni sungoto, bir sungotyň uğru boýunça siz haýsydyr bir topora degişlimi, aýdalynda siz ýa egneşik moda boýunçamy, şolum sosial toporlar diýilýär. Mysal üçin siz haýsydyr bir aýdym saz uğrunyň muştoklarynyň biri. Ýöne Türkmenistanyň içinde siz şol gyzyklan ýani uğruňyzy halanoklar jemgyýet halanokmy ýa aýdaly siziň egneşik meseleňiz bar, aýal gyýlanmadyň ýa aýdaly makyaj etmek son kuwatlaryny Türkmenistan hökümeti tarapyndan hiççilik kararam ýok. Ýöne ýagny ýansyz köýnek geýmek bolanok, ýanly köýnek geýmeli çykardylar aýal maşgalalara, haltaýaly köýnek geýmelimişinde. Şol atlara sen diýip berdi. Şolam kemsetmeklik. Ýani ýüdüňi kraskalatmak bolanok diýip çykardylar. Edara kärhanalarda işli, döwlet edaralaryny kärhanalaryny işleýän aýal gyýlara, ýagny makyaj etmek bolanokmuşyn. Olam kemsetmeklik. Şolam sosial topara degişli bollugyň bolýar. Seňem şol sosial topora degişli adamdan şol ýanky eger ýani gymmatlyklaryny äsgermezlik bolýar, şoňa hormat goýmazlyk bolýar. Türkmenistanyň konstitusiýasyna şonu gadagan edýän zat ýok, sen ýüdüň kraskalamaly, ýa geýimiň plan hili bolmaly, ýa görkezme ýok. Diýmek hiç bir kanunyna şo ýok bolsa, şo gadagançylyk ýok bolsa, diýmek şonu hiç kimiň gadagan etmäge haky ýok. Onlar ýa kanunyna girdimeli, şonu esaslandyrmaly, kanunyň esasynda. Bolmasa da sana azar bermeliler. Ana şolar ýaly sen uýan durmuşy filosofiýaň bolup bilýär, felsefe uğrun. Şo boýunça sen haýsydyr bir toporlara degişli bolup siz üýşüp bir ýygnak geçirýäňiz, haýsydyr bir felsefeýany ýa bir sungat uğruny maslahatlaşmak üçin şo boýunça sen öz pikirdeşleň bilen ýygnanýan bolsaň, sen şo dünýä garaýyşyň üçin sen jemgyýet tarapyndan gasylýan bolsaň, ya Türkmenistanyň hökümet agdalary bir resmiýetleri ýa kanun goruj organlar tarapyndan ýanalýan bolsaň, diýmek senem şol bozgundan şu kategoriýalaryna degişli adamlardan biri bolýar. Ýa-da ne siýasy garaýşy üçin diýdik. Siýasy garaýşy üçin olaýan düşünükli zat opozisiýon dünýä garaýşly bolsaň, ýani Türkmenistanyň alyp barýan hökümetiniň alyp barýan siýasatyna garşy bolup sen siýasy pikirler bilen çykyş edýän bolsaň, şoň üçin hem seni idarlan bolsalar ýa sana kynçylyklar edýän bolsalar, sen hem ýurtdan çykyp gaçyk gaýdan bolsaň, şonam esaslandyryp bilseň, onda seni bozgun hökmüne kabul edip bilerler. Indi sen baranyň bilen arza bereniň bilen hem ýöne indi sen esaslandyrmak diýip bir zat bar. Şu aýdýan zadyny esaslandyrmak. Ýani käbir adamlar ýa öwrenip dururlar biziň türkmenlerimiz, ýani case ýazmak diýerler da, olam ingilisçe söz da case ýazmak. Ýani öz taryhyny ýazmak. Şu arza berende ilk bilen sen iň gowsa adwokat tutsaň şol urdan bilýän, öz işini bilýän adwokat tutsaň, olam pul dur elbetde. Oňa da taýin bolmaly, serişden bolmaly. Mudan etip berjek ýok. Ya da şol urdan töwereňizde baran ýeriňizde bir şol urdan bir bilýän adam ma bolsa, aýdaly ors diline bir gurulap saňa bir konsultasiýa berip biljekmi? Ya haýsy dil bilýäňiz? Türk dilini bilýäňizmi? Şol urdan biraz kelýär çykýan, baş çykýan adam bilen tanyşsaňyz, şondan maslahat sorup öýdüňiz etjek bolmaň diýjek bolýar. Biraz tejribesi bolan adamlara ýüz tutun. Ýöne maňa ýüz tutmaň. Maňa da ýüz tutup öýrenler bar, şu arada maslahat berýän bolýyn. Maňa ýazýarlar, gaýrat et, maňa ýa case ýazyp berýän, men taryhym ýazyp berýän, men niýe arza berjek bozgun hökmünde. Ýok, maňa ýüz tutmaň, men häzir ýöne düşündirýän size adamlar. Maňa ýüz tutun diýip düşündirýän, mokda umum prinsiplerini düşündirýän. Indi esaslandyrmak diýilýän zat, aýdaly siz ýurtdan hamalawyny gaçyk gaýdypdyňyz. Indi bir tarif oýlap tapmaly. Bolmadyk adam oýlap tap bilýärler käbir adamlar. Aýdaly siz dini garaýşyňyz üçin ýydarlapdyrlar. Siz İslam dininiň haýsydyr uğruna uýupsyňyz ony size ýydarlapdyrlar. Siz şondan soň esaslandyryp biljekmi? Siz ýöne ýazanyňyz bilen bu boş söz bolýar. Siz on ýyl arzan isleýän adam ýazyp bilýär. Şoň üçin düşünün adamlar esaslandyrmak diýilýän zat size nähiller bir gönmelmi ýa gyýtaklaýynmy subutnamalar bolmaly.
Yani siz bu arada yazılan makale var. Ya da size bir berilen duyduruş var mı? Resmi duyduruş. Haytadır bir resmi golü bilen. Yani siz şular ya yığınak geçirýän şu mesele goýunça size şu barada bir duyduruş berýärdi. Ya telefonuňyz siz bilen iyi verilen zat barmy şonu ýaly bir. Hökümet resmiýetleri tarapyndan ya kanun gorujy organlar tarapyndan. Ya başka näme bilen esaslandyryp biljek? Ana esasy soraw şol. Siz öz getirýän dil ýanky ýazýan tarih özüňiz barada tarihiňizi näme bilen esaslandyryp biljek? Sebäbi şoňun söýýärler. Siz esaslandyryp bilmerseňiz, onda siziň ýazýan zadyňyz boş gurrun bolýar, onu kabul etmeýärler. Ana şol iň kıyyn adam şol esaslandyryp biljek zadyňy sen ýazmaly. Gytaklaýyn gönnen göni ýa deliller bolmaly. Mysal üçin men bosgunly galamda men şol Orsiýada baram, Orsiýetde men öňü bilen kime ýüz tutdum? Ýanky Orsiýadyň migrasiýa gurulugyna ýüz tutdum. Olaram ýüze gurdular. Sebäp o döwürde Çeçenistandan zatdan ay gaty köp bosgunlar gelip daşary ýurtdan Owganistandan zatdan bosgunlar gaty köp bosgun watda. Şoň üçin olar ýetişmemelen okdylar. Şoň üçin meniň Türkmenistandan bilip ay Türkmenistan ýagdaý bolýar, sen näme üçin bir taýdan neme aljak bolýan diýlen ýaly maňa atga berdiler. Ýagny men ardan bir ret etdiler. Ýöne ol men bähwidimi işledi. Ýagny men şo ret edilen hatymy aldym da men Birleşen Milletler Guramasynyň bosgunlar baradaky ýokary komissarlygy diýip edarasy bar. Şoňam filialy bar. Şoň şahamçaty bar Moskwada. Men şoňa ýüz tutdum. Şolary ýüz tutdum bolýan. Olar seretdiler ha. Sen Orsiýada ýam ýüz tutupsyň. Men öňü bilen baran ýerime ýüz tutmalylar. Men Orsiýada ýüz tutanmy suwd etdim. Soňra ret edilenem suwd etdim. Elimde de hatym bar. Şoň ýanky men arzamy kabul edilmeýänligi barady. Onsoň men ardama teretdiler. Onuň seni ýyzarlapdyrlar. An sen näde suwd edip bilýän? Men barada Orsiýadyň gaýa jurnallaryna da makalalar çykdy. Men ýyzarlanan hakynda. Onsoň hukuk goraýjy organlar bardy. Şolaryň şahamçylary bar. Halkara Human Rights Watch guramasy bilen ýaly guramaň şahamçysy bardy Moskwada. Onsoň memorial guramasy şo adam işleýärdi. Ýakyn ýapyldy da. Ana şo guramalaryň ýol başçylaram kepil geçdiler. Hakykatdan mine Allam Rahat Rahimov Türkmenistan hökümet tarapyndan ýydarlanan bizde de sowutnama bar zat diýip şolar ýaly kepil hatyny almaklygam bar. İnsan hukuklaryny goraýjy guramalardan olaram siz tanaýan bolmaly, siz hakykatdan ham nirededir bir ýerde siz barada eşden bolmaly olaram. Bolmasa olaram ýöne bermeýär da. Şoň üçin kepil hatyny sorawan biziň insan hukuklaryny goraýjy ýa-ni aktivistlerle ýütüp bolar bidar edip ýören adamlaram bar da. Bir köydek ýa-ni ekranyň öňüne çykýarlarda ondan hani maňa hat berip de dawa turanlar amma soňra hat bermese de olar aýyplap ay siz kim işleýän hökümet işleýän zat diýip olaram özlerini awaradan gaçyrmajak bolýarlar. Sebäbi olaram maliýeleşdirip oturan fondlar we guramalar we olaňam talaby bar. Ýöne bir her bir şemgelene sen rekomendasiýa berip otursaň, na bulan bosgun, ene bulan han hukuklaryny goraýjy aktivist, aýna bulan opozisiýoner diýip ýöne şemgelene sen beýdip hat berip otursaň, onda seňem öz awraýdan seňem onda ýanky bir awraýňa diýip perýetjek diýip sen aýdýan zadyň dogrymy? Ýani sen näme sen taga çepe ýöne neme kepil hatyny berip oturýarsyň diýip olaň üstünden ýanky serenjamlyk edýän guramalar ondan olara neme bildirmek mümkin, pretensiýa belli etmekler mümkin. Şoň üçin olaňa ýagdaýyna düşünüň. Ýöne baryp ýüz tutanyň bilen olar hökman hat bermeli diýen zat ýok da. Ondan indi şol delillendirmek meselesi kıyın bolsa siz pikir edin. Näme hili ýagdaýy siz delillendirip biljek. Siziň öz durmuşyňyz bilen haýsy ýanky urlar, haýsy urlar boýunça siz ýydarlanyňyz diýilen mesele bar da. Indi ola ýanky kıyynçylygy, şo kıyynçylyk ýanky bosgunlyk almak meselesi aňsatda. Indi ikinji warianty siz baran ýeriňizde yerli raýata öýlenseňiz ýa durmuşa çyksaňyz, onu da şoň esasynda da siz alyp bilýäňiz. Şoň üçin eger şoňa mümkinçilik bar bolsa, biriniň boýundan iýliňde bagtyny ýatyryň, oýun edýän, bagtyny ýatyrmak bagtlediň, anha Türkmeniň nähili bagtledip bilýänini görüp koýdyň şo yerli raýatlary. O durmuş gurun, öýleniň ýa aýal maşgul eger çykyň, şoň esasynda da siz alyp bilýäňiz. Ya yine bir zady bar, ine baran ýeriňizde siz resmi işe ýerleşen bolsaňyz, aýdal esasana mine Ukrainadan çykyp gaýdan raýatlanmaz bar bärik gelip ne Polşada ýa-ni Germaniýada häzir wagtlaryny status alanlar bar. Olara wagtlaryny berilipdir käbir biziň raýatlanmada. Galmaga ruhsat, işlemäge de ruhsat berilýär. Ýöne şolar resmi iş, häzir iş tapar etdiň şol
yankı edara kärhana ödüňiziň şolar ýaly bir gymmatly işgärdiňiz suwd edip görkezip bilseňiz, onu olar sizi hemişelik iş almak üçin siz bilen kontrakt baglaşyp Köp köp möhletleýin. Bir gysga möhletleýin näle? Eger özüňizi görkezseňiz, olar sizi hakykatdan size gyzyklanma bildirip, siziň gowy işgärdiňizi görseler, siz bilen onunla ýa-ki iş kontraktyny baglaşyp bilýärler. Şoň esasynda da siz soň statusyňyzy üýtgedi bilýäňiz. Ýagny siz inni wagtlaýyn gelen postkun näle? Siz iş vizesi bilen galyan adam, uzak möhletden galmaga hukuky bolan adam. Şol statusyňyzy üýtgedi bilýäňiz. Şoň üçin şol nirdedir bir ýerde işe yerleşip bilen bolsaňyz ýa-da işe alajak adamlar bar bolsa, şo edaraň, gurumaň, kärhanaň ýol başçysy bilenmi, menejeri bilenmi gürleşiň öz ýagdaýyňyz barada. Meni uzak möhletden işe alyp geljek meseňiz, ondan men statusymy üýtgedip bolarym bu kady maslahat soraýaňyz, olaň özleri urtalyk berer. Ýanky ýolam bar. Umuman ne bar bir bolup biläjek mümkinçilik aşul inni ýöne şu yankı diýilen ýollardan hem geçmek üçin siziň eliňizdäki pasportyň möhleti gutormadyk bolmaly. Sebäbi pasportyňyzyň möhleti gutorsa, onda siz yankı nelegal bolýaňyz, ýagny ne resmi ýaşap beren, bir kanun ýaşap beren adam bolýaňyz. Olar ýaly ýagdaýda siziň aralarından ret ediljekdigi 99%. Indi 1% men goýýan näme üçin? Sebäbi pasportynyň möhleti geçenem bolsa, galdyrılan adamlar bar, onu resmi ýagdaýda, ýa Germaniýada ýa Polşada. Olam kimler üçin egilişik edilen? Şol Ukrainadan mecburi ýagdaýda çykyp gaýdan biziň raýatlanmada egilişige gidilip edilen zat. Olam hökman edilýär diýip düşünmäň adamlar. Men Ukrainadan çykyp gaýtdym, ay pasportyň möhleti gutordum bolýan, ýöne meniň hasuwd edip bilýän, men Ukrainada bolanlygymy diýeniň bilen şo pasportyň möhleti gutoranam bolsa seni şo taýda gandyrarlar, kabul ederler diýip düşünmäň adamlar. Olar borçly däl, olaryň öňü bilen borçly zady Ukrainaň öz raýatlaryny himayet etmek kädir. Oňa da gumanitar bozgunluk diýilýär. Ukrainaň raýatlaryny olar hemişelik galdyranoklar adamlar. Indi bir aýratyn kategoriýa degişli. Biziň ýanky bir giden jantty kemsetmek, jant paralyk esasynda kemsetmek dini mesele boýunça onuň millet paralyk esasynda kemsedilenler diýdik, ondan sosial toporlary degişiligi üçin ýa syýasy garaş üçin diýdik da. Indi bundan daşary humanitar bozgunlar diýip bir zat bar. Ýagny şol adamdan ýaşaýan ýerini ýa-da ýurduny humanitar helakçylyk ýüze çykýar. Tebrik betdaşlyga ýüze çykybilýär ýa uruşturýar. Ine Siriýada bolan, Irakda bolan uruş ýa Libyada bolan uruşlar sebäpli bärik bozup gelen adamlar boldy. 2000-nji ýyldan ortalaryna 2010-njy, 15-16-njy ýyllarda da şu Amerikan, şu taýda gün bataryň koalisiýon güýçleriniň amala aşyran ýykan ýumrançylyklary, uruşlar sebäpli öňe maýdypdyk. Milyonlarça adam öýsiz, öwdasyz galdylar, milyonlarça adamlar ýurdundan bozup çykdylar, bärik gelirler köpesi. Şonno bular ýanky Ýewropa käbir ýurtlary ýanky Dublin protokoli diýilen düzgüniň ýanky çäginden çykdylar. Olar şoňa hökman egerip durdy diýip düşünmän, käbir şol protokoluň reglamentinden çykýarlar, Dublin reglamenti diýilýände. Misal üçin Germaniýa bir giden bozgunlary kabul etdi. Şol reglamentden çykyp 2015-2016-njy ýyllarda gaty köp bozgunlary kabul etdi. Irak bilen Siriýadan. Olam näde etdi? Näde düzgünden çykmak diýilýär. Ýanky olar gelenne, şo bozgunlar gelenne bir giden ýurtlaryň üstünden geçip gaýdýar. Onan bilýärler, Germaniýaň aýdaly hökümeti bilýär. Ýani Fransiýaň hökümeti kabul etdi bir giden bozgunlary. Barbar kabul etdiler. Ýani olar gelenlerine öňü bilen Türkiýe gelýärler, Türkiýeň üstü bilen soň Bolgariýa geçýärler, Ruminiýa geçýärler, Wengriýa geçýärler, soň Awstriýa geçýärler. Şo ýurtlaryň üstü bilen ýa Çehiýa, Slowakiýa, Çehiýaň üstü bilen Germaniýa bardylar, ýa Fransiýa bardylar. Olaram görüp otyr, hatda şo zatlar suwut edip bolýan halatlaryna da siz gelen ýurduňyz başga ýurdan hem şunu indi gelip bizden soraýan diýmediler. Şo taýda bir gumanitar rehimdarlyk etdiler-de. Gysga wagtyň içinde şo Angela Merkel'iň hökümeti 1,5 milyon töweregi bozgun kabul etdiler şonu. Ýöne yerli ilatam elbetde garşy boldy. Soňra waka ýöne ýylyna kabul edip gidip otyr da ondan ol ýanky ýurdu ykdysadyetine de täsir edýär, ýurdun ýanky içerki sosial durmuşyna da täsir edýär adamdan.
Şoň üçin buňa protest bildirip başladylar. Şondan soň birazjyk tog tutdy hökümet, Germaniýa hökümeti esasana. Tog tutdy. Ýöne ne täzeden ne Ukrainada ýüze çykan ýaraly konflikt täzäpli ýene täzeden şol odol kuşol Siriýaň hem Iragyň raýatlaryna görkezden rehimdarlyk ýaly rehimdarlyk görkezip ýene kabul edip başladylar. Esasan ýene barylýan ýerleriň biri şol Polşa bilen Germaniýa boldy da. Indi bu taýda da ýankyýal ýegilişige gidilýär. Ýagny sen Polşaň üstüne gelipsiň diýip bizni uradyp duranok. Olar ýöne esasan Ukrainaň raýatlaryna gezek gelenler şol ýal ýegilişige gidilýär. Türkmenistanyň raýatlary bolýar, sen Özbegistanyň raýaty bolup o taýp baryp edil Ukrainaň raýatlaryna edilýän ýankyýal ýegilişigi talap etmeklik ol ýerliksiz. Ýöne olar onu da edebilirler. Ýöne näme üçin Ukrainlara gedek gelenler beýtdiler, kabul edip oturýarlar. Bizi kabul edýän okdy geňir oturmaň, siziň statusyňyz dürülýär. Olar şo ýurdun raýaty. Eger siz hem şo Ukrainaň raýatlygyny alyp ýetişen bolsaňyz, raýat hökmüne gelen bolsaňyz, onda siziň hem statusyňyz edil beýlik şo Ukrainaň statusy ýaly bolýar. Ýöne siz o taýda işläp beren bolsaňyz, wiza esasynda ýa okap berip soň gelen bolsaňyz, onda olar size egilişige gidibem bilýär, gitmänem bilýär. Şoň üçin ýene bir zat bar, Germaniýada ýaşap beren ýa-ni biziň raýatlarymyz üçin aýtjak badym. Germaniýanyň türlü welaýatlaryna öz yerli migrasiýa gullugynyň öz ygtyýarlyklary bar. Ol merkezi hökümetiň merkezi migrasiýa gullugynyň ýa-ni ministrligiň ýürüdýän siýasatyna hökman şo gabat edýändir diýip düşünmän. Şoň üçin men käbir adamlarym bilýän, bir welaýata Germaniýanyň bir welaýatyna bardylar, türkmenler kabul edipdirler diýär. Emma biz diýe başga bir welaýatyna bardyk Germaniýanyň bolýan. Edil şolar ýala biziň hem ýagdaýymyz edil şolar ýaly bolýan. Biziň arzamy ret etdiler, bizi kabul edýän oklar indi gidin diýerler diýär. Ölerim geň görýän, hem şu şowur ýurt ýöne dürli welaýatyna dürli hilsiýata alynyp barýar. Ana şon ýaly, şol her bir welaýatyň öz yerli häkimiýetiniň öz ygtyýarlyklary bar. Şoňa da ruhsat berýärler. Şol öz bolsa siýasat alyp barmagy şo meseledi. Şoň üçin hatda merkezi migrasiýa gullugyna baryp arz etseň hem şikaýet etseň hem meni plan welaýatynyň migrasiýa gullugy kabul etmedi ýa şo taýyň hökümeti biziň arzamyzy kabul etmedi diýip şikaýet edeniň bilen olar goşulşmaýar. Olar onuň öz işi diýär, biziň o goşulşma hakymyz ýok diýär. Ondan bir ýerden sen atgadalandan soň ýa-ni sen arzaň ret edilenden soň onuň beýleki welaýatyda barmagy hakyň ýok. De olan sistemine ýem giýirdilýär. Şoň üçin şo tarapam bar. Şoň üçin öňünden arza bermeden öňürtü gaдаклanyp görüň. Sosial ulgamlarda biziň raýatlarymyzyň toporlary we chatleri we chat toporlary we ýagny esasan Telegramda girip şo Telegramyň gözlegi funksiýasyny türkmenler diýip ýazsaňyz latin harflary bilen çykar. Ol Ukrainadaky türkmenler diýip topor bar, Orsetdaky türkmenler diýip topor bar, Germaniýadaky türkmenler diýip topor bar. Şon ýaly maslahat alşalýar ýerler bar. Şo ta giриňde sonra göreň. Men özüm hem görüp oturmän käbir şolar ýaly toparlardy özüm hem oturýan terediýän maglumat alşýarlar gowy tarapy şol, ondan hem yerli ýerden maslahat berip oturýarlar. Şo datlary öz başyndan geçiren adamlar. Şo ta giриňde maslahat soraň. Haýsy welaýaty Germaniýanyň haýsy welaýatynyň türkmenler üçin almak şansy ýa köpürak kimiň nähil tejribeti bar diýip soraň özleri maslahat bererler. Indi ýankaýdyşymy ýaly indi şol pasportly meselede bolan gelýär. Siziň şo käbirleriniň pasportynyň möhletiniň gutoranlygyna garamazdan wagtlaýynça şol gumanitar bosgun hökmünde kabul edipdirler. Ýankaýdyşymy ýaly gumanitar bosgunlar hökmünde kabul edilen adama wagtlaýynça gaçywatylygy berilýär. Wagtlaýynça soň şol gumanitar ýagdaý gowulansa, aýdar Ukrainadaky ýagdaý häzir gowulansa, Ukraina bilen aýdar orsiýet alalaşa geldiler, uruş betedildi ýa uruş hereketleri birazjyk adaldy. Ondan şo ýurdun şo kabul eden ýurdun ýa kraýatlary ýerine gaýtarmagy haky bar. Şo gumanitar bosgundan şo tapawdy bar. Ýagny gumanitar ýagdaý gowulanan ýagdaýynda şo wagtlaýyn gaçywatylyga berilen adamlar soň ýerine uratýarlar. Şoňa da ýa-ni wagtlaýyn gumanitar ýardam ýa-da wagtlaýyn gumanitar bosgunlygy diýilýär. Şoň üçin ülseren bolsaňyz şo Ukrainaň raýatlaryna wagtlaýyn berýändirler wizany. 1 ýyl ýa iň köp bolanda käbirler 2 ýyl beripdirler da. Şondan soň olar täzeden seredýärler şoň statusyny. Siziň hem ýagdaýyňyz, ýagny siz hem kabul eden bolsalar käbirleňizi, size de wagtlaýyn berendirler. Şoň üçin eger galjak bolsaňyz ulak möhletleýin ýa-ni mümkinçiliklerini serediň.
Yani yerli raýatlar bilen ýa-da raýatly bolan aýdaly Ukrainkalar barmy ýa Ukrainler barmy şolar bilen ýa şertleşiň durmuş guran hökmünde tanyş bilişleňe dua bolsa o taýda şonky garajdan nikah ýa bir zatda hökman öýlenmegem däl men şoň bilen ýaşaşýan diýip zat edibem. Ýa-ni galplaşdyryp berenlerim olurlarymma onam synanyşyp görüp bilýär. Ýa-da ýa-ni ýaly iş tapyp bilseň resmi ýagdaýda şol iş berji bilen şol firmaň ýa edaraň ýol başçylary menejerler bilen gürleşiň şo meseleni meni udak möhletden iş alyp men statusymy ýitip bilmermesiňiz diýip şoňam şo soragam berip görüň. O ýagdaýam bar. Ýa-da ýa-ni ýaly ödüňizi bir hakyky bozkun ýurtdan Türkmenistana baryp bilmejek ýagdaýdaky bir bozkun hökmüne görkezjek bolsaňyzam ýa-ni taryhyňyzy ýazmak meselesi bar. Şonam esaslandyrmak. Şo gurrun berýän adyňyz şol oýlap toslap tapýan meseleňizmi? Ýa-ni taryhyňyzmy ýa hakykatlaryň başyňyzdan geçdim bir kynçylyk Türkmenistanda. Şonu esaslandyrmak meselesi bar. Suwd edip biljek adyňyz barmy deliliňiz? Gytaklaýyn ýa gönden göni bir delil dokumentallatlar barmy? Şonu siz ýygnamaly, şonu siz suwd etmeli. Ana şo kynçylyklar inni ýöne esasy kynçylygynda raýatlanmagyň öňünde duran esasy kynçylyk. Pasport meselesi, pasportyň möhlet meselesi. Pasportynyň möhleti geçen adamy häzir wagtlaýynça kabul etmeden bolsalar, soň şo gumanitar ýagdaý häzir gowulandy diýilse, siz gönden göni Türkmenistana uradylýar. Siz hatda kabul etmeden bolsalar. Käbir adamlar kabul etmeýändirler. Indi olaňa bir status belli däl, olar häzir gaçak ýagdaýda ýaşap berler, näme etjeklerini bilenoklar. Olaram häzir ele düşdiler ýa bozkunlar lageryna uradylar. Oňa da Türkmenistanyň hökümeti hem eýe çykmady. Häzir Türkiýede de ele düşýän näresmi ýagdaýda bir kanun ýaşap berenler, dokumentsiz ýaşap berenler bar da, wizasyz ýaşap berenler. Şolaram käbirlerini esasan Amerika adamlary diýär, şolar ele salýarlar da diýär, bozkunlar lageryna salýarlar. Tamam Türkmen olaram näme etmeli? Türkmenistan ilçihanasy ýa-da konsullugy ýurda gitmeli. Oňa da çykdy jetmeli. O adamlar öz kiselerinden pul töläp bilet aljak bolanoklar. Höwegem däl Türkmenistana gitmäge. Pulumuz ýok diýip otyrlar. Oň üçin oňa ýe çykmalam ilçihana bilen konsullugam şolara çykdy jetmejek bolup olardan habar tutanoklar. Ýa-ni olar deportasiýa etmek üçin Türkmenistan tarapy şonuň çykdysyny çekmeli. Ona medenoklar oň näme diýerler? Şo käbirlere uzak möhletini otyrlar diýen aýlap. Käbirlere mahyrsaň bilar bolup çykaryp goýberýärler diýen. Ýani Türkiýe polisiýasy. O tarapam bar. Ýöne injilik bermediler. Şo pasport meselesi bar da. Esasanam Ýewropada sen edil olar ýaly gaçak ýagdaýda ýaşamak ansatda. Ýa berde kanun has gaty berki işleýärdi. Şoň üçin indi bir tarapy bar. Men odalam 2001-nji ýylyň maýynda biz bir kampaniýany ýola goýupdyk, bir çäräni, ýani arda ýazmak çäresi. Pasportlaryň möhletini uzaltmak dälen pasportda täzeläp bermeklerini üçin. Sebäbi şoňa borçly Türkmenistanyň hökümeti Birleşen Milletler Guramasynyň halkara konwensiýasy bar. Şo ýa-ni diplomatik gatnaşyklary baradaky Wien konwensiýasy diýip bir zat 1963-nji ýylda bağlaşılan halkara derejesinde kabul edilen konwensiýa. Oňa da Türkmenistan garaşdyrlyk ýyllarynda, ýalňyş meýan 1996-njy ýylda garaşdy bir döwlet hökmüne şonu kabul edip şoňa gol çekdi. Şu diplomatik gatnaşyklary barada. Şonu da ýazylygy diplomatik edaralaryň borçlarynyň biri öz raýatlaryna, ýa-ni daşary ýurtlardaky raýatlaryna pasportlaryny täzeläp bermek hem şolaň funksiýasyna girýär. Ýani Türkmenistan, şol tany Türkmenistanyň konsullugynyň hem ilçihanasynyň funksiýasyna girýär, şoň borjuna girýär. Öz raýatlarynyň pasportlaryny täzeläp bermeklik. Şo konwensiýada gol çeken Türkmenistan. Üstesine de Türkmenistanyň migrasiýa barada kanuny bir zatda. Şo kanunyň 29-njy maddasynyň 3-nji bölüminiň 3-nji bendinde şo taýda da aýdylýar, ýani konsulluklar hem ilçihanalaryň borçlary Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportlaryny, ýani biometrik, ýani daşary ýurt pasportlaryny daşary ýurtlarda täzeläp bermeklige borçly diýilip. Şo funksiýany ýerine ýetirýär diýip ýazylygy. Emma Türkmenistanyň konsulluklary, ilçihanalaryň şo borçlaryny ýerine ýetiren oklar. Indi bizden şol edenettiligi görkezip 2001-nji ýylyň maý aýynda
dünýäň dürli ýurtlaryna arda ýazmak çärelerini ýola goýduk. Ýola goýdum diýen men şoň tekstini taýýarlap berdim. Taýýarlabam ine şu teksti alyňda şo ýaşap ýören ýurdumyň daşary işler ministrliklerine arda ýazyň diýip men şonda tekstleri ýerleşdirdim. Ol bilemok näçe adam şondan peýdalandy. Ýöne şol wakalaň ýydy bilen 2001-nji ýylyň, 2021-nji ýylyň bagşyna 2021-nji ýylyň maýynda 2021-nji ýylyň maýynda şonu ýola goýduk. 2021-nji ýylyň iýunundan başlap pasportlaryň möhletlerini uzaldyp başladylar. Bolmasa şoňa çenli pasportyň möhletini uzaldyp beren okdylar. Ýöne iň bolmanda şu möhri wasa binni pasportyň möhletini uzaldyp başladylar. Ýöne olam yama makyaly bir rad ol şäher edel ol ýanky bir düýpli şäher edel. Ona etmeli ol hakykatynda pasportyň möhletini uzaltmaly, pasporty bütünle täzeläp bermeli. Indi biz şonu täzeden ýene de ýola goýsak diýänler, men näme etdim indi şol ýazylan ardalan tekstini men täzeden birazjyk üýtdüm. Sebäbi o döwürde 2021-nji ýylyň maýynda ýanky koronavirusle baglanşykly pandemiýa dowam edip durdy, ondan uçurlar kesildi. Men şo ýanky ýazylýan hatda ýüzlenmeýän tekstinde onam görkezipdim. Indi şonu men birazrak aýyrdym da täzeledim şol tekstleri. Şoň üçin indi men sizden etşek haýyşym siziň öz bähfidiňiz de boljak. Zat men bir giden wagtymy tarp edip şu ardalary taýýarladym. Ol ardalaram 8 tane ýugurtdan ýugurtda ýaşaýan raýatlanmaz üçin taýýar edip berdim. Häzir men onu görkezler. O 8 ýurtdan Orsiýet, Belarusiýa, Ukraina, Germaniýa, Fransiýa, Beýik Britaniýa, Türkiýe, ondan Amerikan Birleşen Ştatlar. Ana şo ýurtlarda ýaşaýan raýatlar üçin tekstini men taýýarladym. Şoň täzeledim, hem üstünde de işledim. Şoň tekstini alyp siz näme etmeli? Men şo taýda görkezlen e-mail adreslem bar, men görkezlen e-mail adreslem. Şolara uradaýmaly olaram şo ýurtlaryň daşary işler ministrlikleriniň adresleri, e-mail, elektron adresleri, hemem şo ýurtda ýerleşýän biziň Türkmenistanyň diplomatik edaralarynyň hem käbirleriniň adresleri vardır. Şoňa da ýazmaly. O taýda näme talap edilýär? O taýda şo Türkmenistanyň bir şo Wiener konwensiýasy diýilen konwensiýa boýunça hemem Türkmenistanyň migrasiýa baradaky kanuny diýilen kanuny boýunça Türkmenistanyň ilçihanalary hemde konsulluklary raýatlaryň pasportlaryny daşary ýurtdaky raýatlaryň daşary ýurt pasportlaryny täzeläp bermäge borçly, emma şo borçlaryny ýerine ýetiren ok diýip şikaýet edilýär. Şolaň üstünden. Olam öňe bilen şol ýurtlaryň daşary işler ministrliklerine ýüzlenýär. Näme üçin şol daşary işler ministrlikleri dolanýar, ýani diplomatik edaralaryň üstünden serenjamlyk edýär. Şolaň öz borçlaryny ýerine ýetirmeýän, wezipe borçlaryny ýerine ýetirmeýän kanuny bozýanlyklar üçin şolardan jogap talap etmäge haky bar, ýani daşary işler ministrliklerine. Şoň üçin şolara ýüzlenýär, ýani ardan üstü bilen. Onam ýüzlenmeli sizinle adamlar. Siz şo ýurtlarda haýsy kimde kim aýdyl Orsiýetde ýaşap şo meselede kösenýän bolsa, kösenmeýänem bolsa, ina men Türkmenistanyň raýaty plany. Men ine öz Türkmenistanymyň şu ilçihanasynyň alyp barýan işinden nägile ine şu meselede öz borcuny ýerine ýetiren ok diýip arz edilýär. Şoňa da siz gol çekýäňiz, ýöne gorkmaň şol ardan iň aşagyny men şu ardany ýazýan adamyň adyny şol ilçihana ýa-da konsulluga bermedliginde haýyş edýän men konfidensial men adyň familiýaňy ýöne görkezmelisiz. Bolmasa arda kabul edilmeýär, arda seyredilmeýär. Ýöne aşagyndan aýratyn belli edilýär. Men adymy Türkmenistanyň ilçihanasyna da konsullugyna da bermedliginde haýyş edýän diýip haýyş edýäňiz, şoň üçin olar bermeliler. Olar siz şey dip haýyş edýäňizden soň siziň adyňyzy olar bermediler hem şoň üçin gorkup oturmaň diýjek bolýan. Ýöne şolar ýaly ardalar ýene nowatdaky ýerli ýerden uradylmaly. Hemem ýene bir gedek ýatladýan adamlar 2001-nji ýylyň maý aýynda şu kampaniýany şu çäräni ýola goýamyzdan soň şu Türkmenistanyň diplomatik edaralary ahyr soňy ilkinji gedek tarihte ilkinji gedek daşary ýurt pasportlarynyň möhletini uzaldyp başladylar, möhür ýasyp köpçülikleýin ýagdaýda. Şo netije berdi adamlar. Ýöne inniki biziň häzirki çärämiz, nowatdaky gedek şu arda ýazmak çärämiz, şu pasportlary bütünle täzeläp bermek üçin ediljek.
Şoň üçin şoň tekstlerini men ýan kaýdyşym ýaly 8 sany ýurtda ýaşaýan raýatlanma üçin taýýar edip berdim. Ony size häzir göçürip alyp bilersiňiz, men görkezler. Hem şu videoňa maşagynda şol çelgi bilen görkezlen. Şo ýurtlaryň ýanky raýatlaryň niden raýatlaryň şol ýurtlarda ýaşap beren biziň raýatlanmadyň haýsy ýerden şonu tapyp biljekdi. Ondan häzir men şo teksti görkezeýin. Şu taýda birinji nowatda ine orsiyetten arza yazmak, orsiyette arza yazmak deyip mine bu 2000 neşlerde görüşüňe däl 2001-nji ýylyň 5-nji 2021-nji ýylyň 5-nji maýynda şu videonu men taýýarlapdym. Şu taýda men gyýytgaçyk düşündürüşini berýän. Ýöne indi men birazjyk tekstini ütedemden soň on täzeden ýebermeli bolýar. Indi seredin. Şu videoň çelgesini men ine şu taýda görýän videoňyň çelgesini men şu häzirki videoň aşagynda goýaryn. Goýaryn bolýyn, şu taýda seredersiňiz, şu taýda orsiyetde ýaşaýan biziň raýatlanmady üçin iýermeli, hat iýermeli adresi şu videoň aşagynda duraryn. Şu adreslere ýazmalysyz. Ondan inni şoň aşagynda ýüzlenmeýän teksti diýip durandyr. Şoň aşagyndaky çelge bassaňyz ýüzlenmeýän teksti çykar. Ýüzlenmeýän şu tekstini siz göçürip alyp ine taýýarjak teksti şu taýdaky ýöne ýanky hatyň ýazylan güni bolmaly şu taýda. Men 24 fevral 2023-nji ýyl edip bolýyn. Eger siz 25 fevralda ýazsaňyz onda 25 fevraly görkezdiň. Haýsy güni berýän bolsaňyz. Ondan bu taýda hatyň kime gönükdirilendigi ýazylgy, ýagny Orsiýet Federasiýasynyň daşary işler ministrligi diýip ýazylgy. Indi şu taýda seredin. Şu taýda hatda men mysaly bir at goýdum. Şu taýdaky ady alynda aýryňda şu teksti goýaňyzda. E-mail adresinden iyi verecek bolanyňyzda şu adresi, şu ady familýany oçustwan aýryňda öz adyňyzy, familýany oçustwan ýazyň şu taýda. Ondan şu taýda şu adamyň, ne bu mysaly adamyň da, ol hakyky adam däl. Şoň hamala ýaşaýan adresi hem telefon nomery diýip görkezlen bir zat bardyr. Şonam öz adresiňi de ýitdirdim. Ýöne şoň gorkmaň, şol nirde ortadyň nirine siz registrasiýa edilen bolsaňyz, şonu görkezmekden gorkmaň sebäbi bolmasa, anyk bir adamdan gelmese, anonim gelse bu arzalara seredilmeýär. Şoň üçin siziň hökman maglumatyňyz dogry bolmaly. Üstesine de telefon nomeryňyz bolsa, mobil nomeryňyz şonam görkezdiň sebäbi siz bilen birden habarlaşjak bolsalar, daşary işler ministrliginden şolar habarlaşyp bilerler ýaly. Ondan hatyňyň başynda da ýene de şol ýokurdaky adyňyz gaýtalanýar. Munda mysalat da şu taýda da öz adyňyz, familýaňyzy ýazyň. Bunu aýryňda. Ondan iň soňunda hatyň iň aşagynda da ýene de siziň adyňyz bolmaly. Bu taýda da men mysaly ad goýdum boly, onam aýryňda öz adyňyz, familýaňyzy goýun. Galanda da diýmeň, hemme zat edil bol geregi ýaly ýazylan, ýagny aýdyşym ýaly şol Türkmenistanyň gol çeken konwensiýasy 1963-nji ýylda Wiener konwensiýasyna şo kabul edilen konwensiýa Türkmenistanyň hem soň gol çekenlik hakynda bar. Onuň Türkmenistanyň migrasiýa barada kanunynyň ýankaýdyşy ýaly 29-njy maddasynyň 3-nji bendinde de Türkmenistanyň diplomatik edaralarynyň öz raýatlaryna daşary ýurtlarda pasportlaryny täzeläp bermäge borçlulygy aýdylýar diýip onam görkezlen. Üstesine Türkmenistanyň hökümeti bilen Orsiýetiň hökümetiniň arasynda şu diplomatik gatnaşyklar barada gol çekilen alalaşykda da şoňa salgylanýar. Şoňa esaslanýar. Şolam berjaý edilmeli, emma berjaý edilenok diýip şo meseleler goýup bolýar. Iň soňunda da siziň adyňyzdan şu taýda teklip edilýär. Ýagny Türkmenistanyň diplomatik edaralarynyň şu urdaky işlerini deriňäň hemen şolara çäre görüň. Şolar öz borçlaryny ýerine ýetirer ýaly ediň diýilip, ine 4 punktdan ibaret teklip edilýär. Özüňizem okak görüň. Özüňizem okak görüň. Eger nämedir bir zat bilen gatyr alalaşmaýan bolsaňyz üýtdedi ben bilersiňiz. Oňa erkinlik öz erkiniz. Eger rus dilini gowy bilýän bolsaňyz, hem nämedir bir zat goşşok bolsaňyz, aýyrjak bolsaňyz ona medbilersiňiz. Men garşy däl. Ýöne men buny esasy bir düýp tekst dokumenty taýýarlap berdim. O galan adam özüňiz görüň. Inni bu men häzir orsiýet bilen baglanyşyk görkezdik otyrynda. Ine bu taýda ýankaýdyşym ýaly Belarusiýada Belarusiýada ýaşaýan biziň raýatlarymyzyň hem ýazyp biljek hat üçin şu taýda da adresler görkezlen. Birinciden ana ýüzlenmeli adres diýilýär.
iyi verilmeli. Yani yüzlenmeň iyi verilmeli adresi bardyr. Ondan 3 tane e-mail adres bardyr. Bulam şo Belarusiýa daşary işler ministrliginiň adresleri. Aşagyndan hem edil şolar ýaly şelge bardyr. Tekstin. Edil ýanky tekstin şelgesi bar. Bu taýda Belarusiýada ýaşaýan raýatlarymyz üçin o taýda da edil ýanky ýaly. Adyňyzy, familiýaňyzy şu taýda ady familiýany aýryňdy, özüňizi kyn goýun. Registrasiýa edilen adresiňizi görkedim, kontaktyňyzy görkedim. Onuň hatyň başynda da ýene adyňyzy, öz familiýaňyzy görkedim. Buny aýryňda o taýda şonu ýaly hemem hatyň iň soňunda da adyňyzy, familiýaňyzy, özüňizi kyn goýun, buny aýryňda. Taýda da şonu ýalydyr. Ondan şuňam çelgesin men şu şäherki wideoň aşagyny goýaryn. Ondan indi kibir ýurt Ukrainadan arda ýazmak, Ukrainada ýaşap beren biziň raýatlarymyz bar bolsa, şolaram öz pasportlaryny täzelemek isleýän bolsalar, şolaram şoňam çelgesin men şu wideoň aşagyna goýdum. Bu taýdan dronlaryny ýazylmaly adresleri bar, iyi verilmeli adresler şo hat. Ondan hem şu Ukrainada ýaşaýan biziň raýatlarymyz üçin ýazylan tekstiňe mene şu taýda çelgesi dronlar şoňa bassaňyz ýanky tekst çykar. Ýöne Ukrainaň daşary işler ministrligi üçin niyetlenen tekst. Ondan ýene bir hat ýanky aýdyşmylar Germaniýada ýaşaýan, indi Germaniýada şu gün ýaşaýan raýatlarymyz gaty köp. Şolar üçin hem şu ýadyrky wideoň aşagyna men çelgi goýdum. Germaniýada arda ýazmak diýilen at dilen durur. Şoňa bassaňyz ine şu video çykar. Şu videoň aşagyna, şu videoň aşagyna iyi verilmeli, haty iyi verilmeli adresler bardyr. E-mail adresleri şu taýda, e-mail adresleri. Oňa maşagyna da ne ýüzlenmäniň teksti diýem çelgi duranlar. Şoňa bassaňyz İngiliz diline tekst çykar. Ne şuýa görkedeýin. Nemis diline del, İngiliz diline. Ýöne olar İngiliz diline de kabul edilýär. Ne şuýa da görkezlen 24-nji fevral diýip ýazylanlar. Siz başga günne iyi berseňiz şonu üýtdüň. Şoň günni üýtdüň. Mart diýip berseňiz marty görkezdiň. Aşagynda da bu zady üýtdetmäň bu taýda Germaniýaň federal ýanky Germaniýaň daşary işler ministrligine hemem Germaniýaň Bundestagynyň parlamentiniň ýörüýten emesine de komissiýasyna da gönükdirilýär. Ondan bu taýda da şu taýda adyňy, familiýaňyzy üýtdüň. Şu taýda duran ady familiýany aýryňdy, özüňizi kyn goýun. Onuň häzirki wagt Germaniýanyň ýerinde ýaşaýan, onuň şonu görkedim. Kontaktyny görkedim. Onuň hatyň başynda da ýene de ingilisçe şu taýda ad familiýa oçtwa durandyr. Onam aýryňda özüňizi kyn ýadyň. Biram hatyň iň soňunda ýan kaýdyşym ýaly şu taýda ady familiýany aýryňda özüňizi kyn goýun. Ana bolly onuň şaty göçürip ýöne iyi berämeli. Ýan kaýdyşym ýaly iyi berilmeli adreslerem ine şu taýda durandyr wideoň aşagyna. Ne ýüzlenmäniň iyi verilmeli adresler diýip dur. Ine şu adresleri ýeke göçürip e-mailde ýazsaňyz. Ona men häzir görkedeýin. Ondan Fransiýadan ýazmalar da bar. Şuň tekstini bu taýda ardan iyi verilmeli, ýüzlenmäň iyi verilmeli adres bar. Aşagyna hatyň tekstini şu taýda durandyr. Ondan Türkiýeden iyi verilmeli hatyň ine şu taýda adresleri bar. Daşary işler ministrligi parlamentiniň komitetleri bardyr şu taýda. Şularam ýeke göçürüň. Üstesine Türkmenistanyň ilçihanasynyň we konsullugynyň şu taýda adres bar. Oňa da berip bilýäňiz. Şol adresleriň içinde bar şolam. Ondan aşagda da ene türkçe hat bardyr, şu türkçe tekst bardyr. Bunam ýörüte ýa düzgüne görä gramatik düzgünleri hemme de berja edilip ýazylan hat. Buny men özüm ýazmak birini terjime ettirdim. Şoň üçin bunam ulanyp göçürýäňiz. Bu taýda da şeýdiň ene iyi verilmeli, ene şu taýda ady familiýany üýtdüň, şu taýda ýokurda bardyr. Onuň özüňiň ýaşaýan ýeriňizi görkezdiň. Ony görkezmekden gorksaňyz görkezmänem bilersiňiz. Eger näresmi ýaşap ýören bolsaňyz birden men tutulaýmaýyn, meniň deportasiýonlar ugradaýmasyňlar diýen bolsaňyz, adyňy familiýaňy dogry görkezdiň, ýöne ýaşaýan ýeriňizi görkezmänem bilersiňiz. Ondan hatyň başynda da ene şu taýda da ýene at bardyr. At familiýa. Şonam üýtdüň, özüňizi kyn goýun. Ýene onuň aýdyşym ýaly hatyň iň soňunda da şu taýda adam aýryňda öz adyny, familiýany goýun. Ondan ene Britaniýadan ýazjaklar, Britaniýada ýaşap beren raýatlarymyz. Şunem şu taýda men şu wideoň aşagynda çelgi goýaryn. Şu taýda da video açylar, şular ýaly video, onuň şu wideoň aşagyna terediň. Şu wideoň aşagyna uradylmaly adresleri bardyr. Hemem hatyň tekstini hem şu taýda çelgiden taparsyňyz.
Ondan 8-nji döwletimiň soňky Amerikan Birleşen Ştatlary Amerikada ýaşap bilenler aýatlanmaly. Türkmenistana dolanyp şu taýda pasportyny täzelemek islemeýän bolsa, Türkmenistana gaýdyp barmak islemeýän bolsalar, şolaram gaýrat ediňde ine şu taýda şu ýan aşagyna şolary şüýnem ýerite çelgi goýdum. Şolar ýaly video açylar, men videom, köne videom. Şoň aşagyna ýene-de ýan gaýdyşym ýaly uradylmaly adresler duranlar taýýarjak. Hemem çelgem dronlar. Şoň sylkatyny ştaýda dronlar. Şondan hem basýaňyzda tekstini alýar. Inni aýdaly siz teksti açdyňyz. Teksti açdyňyz, niş teksti siz niýerik ýerleşdirmeli. Öňü bilen sizde e-mail adresi bolmaly. E-mail adresi bolmaly. Onuň şu e-mail adresini hem ýerite hatura dulýan, bukçaçylýan ýeri bar şular ýaly. Aýdaly ne siz aýdaly ine Germaniýadan hatura çyk bolýan, Germaniýanyň daşary işler ministrligine, onuň ştaýda görkezlen beýlik adreslere. Şunu ýaly ilki bilen ýekeme şu adres kopýalaýan, ýekeme ýöne. Kopýalap ine şol kamu diýilen ýerde kime uradylmaly, şo taýp goýýan kopýalap ýöne. Şonu ýekeme göçürmeliňiz. Hemmesini birden göçürseňiz dogry bolýan nädir olur, onda gitmeýär. Şunu ýaly ýekeme şey dip şu taýp göçürüp goýýaňyz. Göçürmegem nädip şonu ýaly kopyalamagam bilmeýän bolsaňyz bilýänlerden soran adamlar bu bir kıyın zat däl. Şey diýäňizde hatarlap hemmesini şu taýda görkezlen adres şu taýp goýuň. Onsoň aýdaly hemmesini goýduňyz diýeli. Indi hatyň teksti bar. Hatyda at goýmaly. Şu adam şu taýdan alyp bilýäňiz. Başla. Şu hatyň adyny letter of appeal ýa ýüzlenme haty, şikayet haty diýär. Şoň adyny şu taýdan alyp şu ýazjak hatyňyň temasy bar. Şu tema diýilen ýerde şu hatyň adyny goýmaly. Ondan soň hatyň özüni göçürüň şey diýip, onam näde göçürýäň? Hatyň özüni tutuş şeýle göçürüň. Ýokardan aşaga çenli. Şunu ýaly kopýalaň. Kopýalap alyňda ýanky tekstin yerleştirilmeli, tekst yerleştirilmeli ýerine yerleştiriňde, ondan şu atlary üýtüdüň, özüňiň küýüni goýuň ýan gaýdyşym ýaly. Şu taýda iň soňunda bar at badyr ýan kat. Ondan hatyň başynda duranlaryna şu at, şunu üýtüdüň, öz adyňyzy goýuň. Biram hatyň ýokartynda da ne duranlar. 3 tane ýerde haty şu taýda at goýmaly ýerine öz adyňyzy goýuň. Ondan öz adyny ine ýaşaýan, hamalany ýaşaýan adresiniz, şonam özüňiz küýüni goýuň. Bolly başga dat gerek däl, biram şu hatyny iýerleýän gününi üýtüdüň eger başga güni uradýan ortaň. Ine adamlar bu taýda bir kıyın zat ýok, ýöne şunu ediň adamlar köpçülikleýin etmeli. Ýene bir gede gaýtalaýan pasportlary täzelemek üçin edilýär şu zat. Şu ýanky arzalaňam içinde ýazylan şol. Türkmenistanyň diplomatik idaralary, ýagny ilçhanalaryň konsulluklary öz borçlaryny ýerine ýetirenoklar. Halkara konwensiýasy boýunça da boýnalan borçlanmalary we borçlary we Türkmenistanyň öz kanuny boýunça da, ýagny Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurt pasportlaryny täzelep berenoklar. Şonu täzeler ýaly ediň diýip haýy edilýär. Şolar öz borçlaryny ýerine ýetirer ýaly baty şor kodyň diýip şo ýurtlaryň daşary işler ministrliklerini hemem parlamentdäki daşary işler boýunça öz komitetleri we şolara ýüz tutulýar. Gaýrat ediň şular ýaly da taýýarlanyp berilen soň şonu ediň adamlar köpçülikleýin, gorkup oturmaň. Ýanky ingilisçe ýazylan tekstiňe iň soňunda haýy edilýändir. Men adamy görkezmäň, men şu hatyň ýazan adamyň adyny, men adamy Türkmenistanyň diplomatik idaralaryna ýetirmezligini haýy edýän, görkezmezligini haýy edýän diýip aýratyn belleýän, şo taýda bellenlidir. Şoň üçin olar görkezmelidirler, olar görkezmez. Şondan gorkup oturmaň. Hatta görenlerine de siz gorkup oturmalylar. Siz kanuny zat talep edýän diýeni, şonu da siziň howpsuzlygyňyz üçin men şo taýda aýratyn nykdym. Şu haty ýadan adamyň adyny görkezmäň diýip Türkmenistan tarapyna. Şoň üçin şu şäherni gaýrat ediňde köpçülikleýin ediň adamlar ýöne maňa hat ýazyp meni bidar etmäň. Meni kemme görkezdim. Inni ýa hatlary ýene gaýtalaýan. Şu videoňy şu men häzirki çykyşymyň aşagyndan taparsaňyz, ýanky 8 sany videoň çelgisi şu hatyň aşagynda durar. Siz ýanky 8 sany ýurtdan haýsydyr birine ýaşaýan bolsaňyz, şoňa basaňda şol iýerilmeli adresy şu taýdan taparsaňyz, hemen şu tekstem şu taýdan taparsyňyz. Bar etmeli zadyňyz şu iýerilmeli adresy öz e-mail ýaşyňyzda
yerleştirmeli yerine yerleştirerseniz hatı uğratmak bilmeýän bolsaňyz näde bilýän adamlardan soraň näde men e-mail adresim maňa girdim bolyn näde iýermeligini bilen mok diýän bolsaňyz bilmeýän bolsaňyz bilýänlerden soraň görkezerler şoýanky adresleri kopýalap goýýaňyz goýmaly ýerine hatyň adyny goýmaly temasyny olam ýa hatyň ady ondan hatyň tekstini şey diýip göçürip şu tekstin yerleşdirilmeli ýerine yerleşdirýäňiz. Ondan ama adyňyzy ýitdi diýäňiz. Ýani şu taýdaky mysal ady öz adyňyzy bilen çalşyrýaňyz. Ondan ýaşaýan ýeriňizi görkezýäňiz. Ýani kontaktyňyzy görkezýäňiz. Bolly. Ona basyp görýäňiz urut diliniň aşagyna ýani urut diýip atpraf ýa-da send diýip bir funksiýasy bardyr hatyň aşagyna. Şoňa basyňyz hatyňyz gitmeli ýerine. Bollon ha garaşyp oturýarlar, täze jogap gelir ýa jogap gelmese de şoňa reaksiýa bildirirler. Bulam ýanky aýdyşym ýaly Türkmenistan diplomatik edaralaryna bahyş görkezilmek üçin şolaňam siziň pasportlaryňy täzeläp bermekleri üçin. Indi şol pasportyň şu taýda bir näçe görnüşi bar. Birak köne pasport bar. Ýagny niýat höň döwründe möhletsiz berilen pasport da ýa-ni içerik pasport. Ol daşarky pasport ýokmyny ulandy. Şo pasport öz güýjüni 2012-nji ýylda ýalňyşmaýan bolsam güýjüni ýitirdi şo pasport. Indi kimde kim şo pasport bilen ýaşap ýören bolsa, indi on täzeläp berer diýen kan umyt ýok. Näme üçin? Sebäbi siz Türkmenistanyň öz kanunyny bozduňyz. Sebäbi 2012-nji ýyla çen ýurdun içine baryp ýa-da ýurdun içinde kaňyz şonu çalşmalyňyz 2012-nji ýyla çen. Täze pasportda, soňky pasportda. Ondan soň 10 ýyllyk möhlet bilen pasport berildi. Şeýle 10 ýyllyk möhlet bilen berilen pasportyň eger möhleti gutoran bolsa, umumyň siziň pasportyňyň möhleti gutoran bolsa, Türkmenistanyň ilçihanasam, konsullugam irsarat bilýär. Siz wagtyna gelmeýänsiňiz, siz wagtyna ýurdun içine baryp çalşmansyňyz, şoň üçin siz kanuny bozduňyz diýmäge haklary bar bolan. Sebäbi siz hakykatdanam häzir bir kanun ýaşap beren adamlar. Ýöne onu da ýankarzany ýadyň adamlar. Siziň elbetde şansyňyz olar ýaly ýokary däl, indi şanslary ýokarylar kimler? Şanslary ýokarylar şu pasportynyň möhleti gutormady adamlar bar. Ana şolaň pasportyny täzeläýin, ýete bular täzeläp bermeli, ben täzeläp beräýmelim. Pasportynyň möhleti gutormady, ýönüni gutorup gelýär. Ana şolar gutormaka barsa möhleti, täzeläň diýip talap etmäge haky bar. Ýöne şu wagt şolar täzeläp bermejek, bolsa şonu berer, täzeläp berer ýaly etmeli. Şoň üçin hem katlary ýazmaly. Şoň üçin hemmeňiz şu haty ýazyň. Umumyň köne pasportly bolsun, täze pasportly bolsun tapawdy ýok. Siziň ýanky arzaňyz biziň hemme raýatlarymyzyň aladasy üçin ýazyljak arza, siziň diňe öz aladaňyz edip ýazmaň onu. Ýanky ýazylýan arza umumy arza bol. Biziň Türkmenistanyň raýatlarymyzyň başdan geçirýän kynçylyklary baradaky arza. Türkmenistanyň ilçihanasynyň hem konsullugynyň öz borjyny ýerine ýetirmeýänligi hakyna arza. Şoň üçin diňe ay meňe pasportym barla, meňe tek pasportym ýokludy, tek ýakyn wagtda gotorjak däl, şoň üçin maňa degişlälip oturmaň adamlar. İslendiňiz ýadyň şonu. Siz Türkmenistanyň raýaty hökmüne ýazýaňyzda Türkmenistanyň ilçihanasynyň hem konsullugynyň üstünden şikayet edýäňiz, şolaň öz borçlaryny ýerine ýetirer ýalydyň. Şoň üçin diňe özüňizi bilmeýän adamlar. Hemme öz raýatlarymyzyň aladasy üçin ediň şunu. Gaýrat ediňde. Menem şunu iş bar işim taşlap şu datlary ýöne ýeredem mok. Siziň aladaňyz üçin edýän bolmasa maňa da gerek däl şu dat. Şoň üçin gaýrat ediňde indi şu taýýarlanyp berilen soň bir ýöne bir çeýnelip berilen zady bir ýurtmak başaryň diýjek bolýanna. Indi ýene bir täzelik bar şu taýda. Ýagny käwirleri bar, şeýle bir käwirlerine maglumat, ýalan maglumat derýär. Ýagny hamala Türkiýeden niýe Birleşen Milletler Guramasynyň boskunlary aradaky edarasynyň üstü bilen boskunlyk alyp bolýarmyşyn. Daşary urda çykyp bolýar diýip aktivistleriň içinde de adamlaryň başyny aýlap beren we kezaplar ýöne pul gazanjak bolup maňa pul teleseňiz men niýe ondan ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň boskunlyk alyp berýän ondan siz Ýewropa gidip bilýäňiz diýen zada aýdýanlar bar. Men ana şolaň dikkatyny ýetirjek dadym. Ana şu taýda şu Birleşen Milletler Guramasynyň boskunlary baradaky ýokary komissarlygynyň ýürüýte saýty. Ödem Türkiýedäki edarasynyň saýty. Indi şu taýda men şunuň talgasyny goýýarym aşakda. Şu taýda ingliz dilinde ýazylan, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň boskunlary baradaky edarasy
bozgunluk barada arza kabul etmek işini 2018-nji ýylyň 10-njy sentýabrynda ýatyrdy diýip ýazylgy. United Nations High Commissioner for Refugees ended registration and refugee status determination procedures in Turkey on 10th of September 2018. Yeni gaýtalaýan Birleşen Milletler Guramasynyň diýip bozgunlar baradaky ýokary komissarlygy diýip bozgunlary registrasiýa etmek, ýani hasap almak, hemem bozgunlyň diýip olara diýip bozgunlyk statusyny bermek baradaky diýip prosedurasyny, ýani şolary kefitlemek bilen baglanşykly prosedurasyny Türkiýede alyp barýan şol işini 2018-nji ýylyň 10-njy sentýabrynda ýatyrdy diýip. Ine şu taýdaky makalaň başynda ýazylgy. İçinde de ýazylgy şo barada ýene gaýtalaýan şu taýda. Ine şu taýda ýene şo ýankydat gaýtalanýar. Inni ol näme onna şo edarany näme bilen meşgul bolýar? Şo edara barmy? O edara bar. O edaraň telefonu many gydgyn liniýasy birzady başlaýdy. Isleteňiz şoňa jaňam edip bilýärdi. Ýöne bular diňe konsultasiýa bermek bilen meşgul bolýarlar. Diňe konsultasiýa ol öýlerim şol Türkiýe migrasiýa gullugy bilen işleşýärler. Şo Türkiýeden oturum almak üçin size kömek edip bilerler ýa maslahat berip bilerler. Ýöne bular siziň daşary ýurtda çykmak üçin arzaňyzy kabul eden oklar. Siz Türkiýeň üstü bilen daşary ýurtda men bozgun bolup çykjak diýip oňa arza berseňiz olar kabul eden ok. Şonu aýdýar şu makalaň ýokarynda. Şutaýda. Şoň üçin kimde kim siziň başyňyza aýlaýan bolsa maňa plança dollar pul berseň, men sana şu Birleşen Milletler Guramasynyň, Türkiýedäki Guramasynyň bozgunlar barada edarasyndan status alyp berýän, men sana bozgunlyk alyp berýän, seni Ýewropa, daşary ýurda, Amerika ýa başga ýurtlary urada real edip bilýän niýete şol ýalan söýlýär. Şol edara indi şo mesele bilen meşgullananak. Bu edara işleýär, ýöne bu edara diňe Türkiýe migrasiýa gullugy bilen şoňa ýardam etmek üçin, şoň bilen hyzmatdaşlyk etmek üçin etmek boýunça iş alyp barýar. Bar edýänler şol. Şu taýda şol aýdýa, siz diýä şolar ýaly arza bilen niýe? Diňe diýä Türkiýeň öz içindäki diýä migrasiýa meseleleri boýunça iş alyp barýan müdürlügine, provinsiýal ödem welaýatlardaky müdürlüklerine ýüz tutup bilersiňiz. Haýsy welaýatyna gelen bolsaňyz Türkiýeň, şol welaýatyň öz müdürlükleri bar ýa bozgunlar bilen baglanşykly. Şoňa ýüz tutup bilersiz, migrasiýa bilen baglanşykly. Şoňa ýüz tutup bilersiňiz diýä, ýagny migrasiýa gullugyna. Bolly. Size maslahat gerek bolsa, onda diýä jaňa diň diýä, bize diýä, ina biz diýä şu nomer, ina gydgyn nomer diýip nomerler bar. 444 48 68 444 48 68 şu ina gydgyn liniýa madama işleýär şu nomer. Şondan hem siz maslahat alyp bilýäňiz diňe. Inni ýanky passportlaryň baglanşykly ýene de ýanky biziň insan hukuklaryny goraýjy ýanky aktivistimiz Wataýa Gulbegmedi we Bolgariýada ýaşaýan şoň bilen Türkiýede iş alyp barýan biziň raýat jemgyýetimiň aktivisti Dursultan Taganowa şular ýaly bir çären ýola goýupdylar aksiýany, ýagny passportlarynyň möhleti gutoran ýa-da gutorup barýan adamlaryň şu taýda ses bermekleri üçin bir sahypa açypdyrlar. Olam näme üçin diýär täjül begmediwa diňe şu adamlaryň sanyny toplaýar. Özüň gorkmaň şunu şu taýda düwme bardyr, köne passportum bar, pasport stara wabdrassa diýär. Biram möhleti geçen biometrik passportum bar, biometrik passportum. Indi şu iki kategoriýadaky adamdan ses bermekleri üçin kimde köne passportu bar bolsa, ýagny şol niýadyň döwründe berilen passportlar we möhleti gutoran. Şu ýokarky düwme basýarlar. Kimde möhleti gutoran biometrik täze passportu bar bolsa, şu aşaky düwme basmaly. Ýöne hökman möhleti gutoran näle adamlar möhleti gutorup barýan bolsa, siz hem Türkmenistana gaýdyp barmak islemeýän bolsaňyz, Türkmenistan içinde çalışmak değil, daşında çalışmak isteyen bolsaňyz, şonda da gatnaşyň, men şoňa maslahat berýän adamlar size. Pasportuňyzyň möhleti gutormagy hökman näl? Barybir sizi Türkmenistan içine uratjak bolýarlar, ilçehanada, konsullugam, pasportuňyz çalışmak üçin. Şoňa rady bolmasaňyz, şonda da şu taýk basyň adamlar. Möhleti geçip barýar, diýmek ýakynatlyda gutorýar. Siziň pasportuňyzyň möhletini olar bara, ýöne tükünüksiz uzaldy oturmadylar. Bular wagtlaýyn uzal diýerler.
Soň ha bir 2024-nji ýyldan soň siz uzaltmalar bilen ha görersiňiz. Häzir iň aňyrsy 2024-nji ýylyň dekabryna şeň uzalýandylar. Olam ýöne wagtlaryň çykalyga. Şoň üçin siz hem şu taýy gatnaşyň şu taýy ses bermäge. Näme üçin edilýär? Täjül begmede we iň soňunda şu taýda ses beren adamyň umumy sanyny görkezmek üçin, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň boskunlary barada edarasyna hem beýle halkara guramalaryny ýüz tutmak üçin oňa bir delil gerek. Inha näçe tane adamlar Türkmenistan raýatlary daşary ýurtlarda şu pasportlaryny täzeläp bilmeýän kösenip ýörler diýip ýöne san görkezmek üçin gerek. Şoňa da hökman ne biz ses bermeli. Şoň üçin gaýrat ediňde men şuňam çelgesini goýaryn, şu tahypaň çelgesini şu wijaň aşagyna. Welin şonam hökman şoňa da giýerinde ene şu tahypany açyňda, şu taýda da hökman bir ýöne basylmaly ýeka jawr jume bar. Şonu batyň aýdan bolsa bir ýerine. Öňden gorkmaň adamlar şular ýaly da gatnaşman soňam ýa ay günüňizde nalap otursaňyz onu garangyda aksyn diýmeli bolýarsa. Şular ýaly gurun olup berilenden soň iň bolmana bir jume basmaga gerek gelende ýa-da ýanky ýaly taýýarja katy alyp ýöne iýermeli adresem görkezlen ýagdaýynda da şonam iýermeýän bolsaňyz, şonam etmeýän bolsaňyz, şu jumada basmaýan bolsaňyz, onna bagyşlan adamlar bilen näde kömek etmeligini bilemdi onda size. Şoň üçin gaýrat ediňde şu wideoň aşagyna çelgileri ünferip okaňda şu ýanky açylmaly sahypalary açyň, öz iýermeli hatyňyzy nirde degişli hatyňyz bar bolsa şonu alyňda goýuňda iýerin. Ondan hata gedek gelen eger siz ýanky görkezlen 8 tane ýurtdan başga ýurtda ýaşap ýanky ýaly ýagdaýda bolsaňyz tapawdy ýok ýanky hatlaryň ingilisçesini alyň. Hatayda ýaşaňyz ýa başga ýerde ýaşaň tapawdy ýok. Şoň ingilisçesini göçürip alyňda şoň içindäki hatyň içindäki ýanky ýurduň atlary bar, şurada gaýtalanýandyr, aýdar şu Germaniýadan ýazylan hat diýdik da, şu hatyň içinde Germaniýa diýilen söz bardyr. Şonu aýryňda aýdyly Hataymy, Hatay diýip çalşyň. Ýöne üren ünserip okaň şudaýda içinde şu ýurduň şeýdiň ýaşaýan ýurduňyň ady ýazylgyda. Ine hat Germaniýadaky adamlar üçin diýdik da. Şuň içinde gaýtalanýandyr, şu bizde Germaniýada ýaşaýat, meni ne şudaýda diýeni. Ine Germaniýada ýaşaýat, Germaniýadaky Türkmenistan ilçehanaty öz borjuny ýerine ýetiren zat diýilen ýerleri bar. Ana şu taýda Germaniýa diýen sözi öz ýaşap ýören ýurduňyň ady bilen çalşaýmaly. Ýöne üren ünsilen okaň. Eger ingilisçe düşünmeýän bolsaňyz, ýalňyşarny öýtseňiz ingilisçe bilýän tanşyňyzdan haýyş ediň. Şu men ýaşap ýören ýurdumyň adyny goýmak üçin näme etmeli? Ha nirde şolady çalşmaly diýip haýyş etseňiz, şu hatyň içine ingilisçe düşünýän adam şonu çalşyp berer. Ana men ýene bir ýatlyjykladım şol. Na umman adamlar şunki gepleşikde şol boskunluk almak hemen pasport meselelerini çözmek diýdik da. Umman çözüp berip biljekler, biz oňa söz berip biljekler ýöne şu ýene başardygymyzdan sizene bir ýol salyp berip edip biljekler adamlar şol siziň hem ýanky edip biljekler adyňyz ýanky gurrun beren zatlar. Şoň üçin inni siziň ýöne gatnaşaýmaňyz galdy. Ýanky hatlaram ýanky aýdyşym ýaly başga ýurtlardan urady bilýän diňe ýöne şo içindäki käbir ýuşaýan siziň ýaşap beren ýurduňyň ady bilen çalşaýmaly. Ondan ünferiň şo ýokardaky ýanky adyňyzy çalşmaly, ýa registrasiýa edilen ýeriňizde adresiňizi çalşmaly. Bolla adamlar başga da goşmaça eger sorajaklar adyňyz barsa kommentariýa berimle sorap bilersiňiz ýa-da meňem adresim e-mail adresim şu wideoň aşagyna durur, oňa diýip bilersiňiz. Ýöne menden hat ýazyp ber ýa men ha boskunlyk arda berjek arda ýazyp ber diýilen ýaly diýilen baňa YouTube baňa adamlar. Olar ýaly diýilen men meşgulndan ýaly wagtym ýok gynantakda. Na şu nukçede şundan ibaret ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriňiz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak uğrundaky işe sizem ýardam edin.